Assalamualaikum, hormatly gözel paýtagtyň Aşgabat şäheriniň gözel ýaşaýjylary. Ýaş ullar, ýaş kiçiler, hemde biziň şu Aşgabat şäherimizde biziň hormatly gahrman arkadaşlar ferdan döredip bilen giň mümkinçiliklerini biz ýaşlar üçin, ýaş ortalar, ýaş yetkinjekler üçin, ýaş ullar üçin biden mümkinçilikler döredildi. Bilişimde ýaly Aşgabat şäherimizde ýerleşen Bayramxan telgahynda Kofetçi diýen ýürüýte kofany dogry we doli yerine tayarlap berýänler we olar ýöýte atlanýar, barista diýip atlanýarlar. Şu taýy mehmançylar geldik, ene Kofetçi diýen kafeteriýasyna giden giň mümkinçilikler döredilýär. Oşol mümkinçilikleriň biri, mysal üçin eltip berme hyzmaty bar, hemde kofeleriň ençeme görnüşleri bar. Ne bilen bilişimiz ýaly şu kofeýanyň ýürüýte berýän bir belli bir möçörüne berýän hem ziýany hem de peýdasy bar. Hormatly adamlar, bilen kofeçi ýürüýte kafeteriýasyny görýär. Bärde ýeke bir kofe bilen çäklenmän, ýagny suwuň ençeme görnüşlerini, kokteyliň ençeme görnüşlerini. Mehriban adamlar, yani kofeci, kafeteriya, kofe ataryan yürüyte yerde, Bayramxan telgahynda yerleşýär. Öyle yani bağçılığın içinde yerleşip, içindeki ve daşınına döredilen giyin mümkinçilikleri var. Yani adamlar öyle rahat duymak için. Hem de kofeden daşarı yürüyte herkeylek smoothie'ler, herkeylek yani kokteyller. Baristan işleşini, yani kokteyl tayarlaşını gördük. O yankında bananlı kokteyl. Kofeçi kafeteriyası siz için el-müdam hizmette tayar, el-müdam sizin hizmetinize eltip vermek hizmeti var. Smoothie'lerinin hem de gayri fruktol kokteyllerden tayarlaşını hem de şayat olur. Onun için sizi Kofeçide garaşýar. Habarlaşmak üçün 13 35 55. Kofeçe hoş geldin. Habibi, come to Dubai.